Yuşunum. Hel gördüm şu taraka aşağının yağı nakar getirendi. Aşağının yağı da ne qap yuşun da ne hilaqtaysın. Men qıytqam şu öýü men gülýäli taklaýadym. Qaynymla oýun gör. Ağa bu aşağının yağını görüňokmy? Görüňokmy sen qap ýulýarmy? Gelin oğlum senden näme utanýar mena ýyldyra sagan gelinimiz diýmäni. Kirlämi öýüň kiri. Bir oyun çalan değil ha onu. Hudaý öskür hemme wagt bularly ulluk. Zaten ziýiňe bagly. Şol näme daha harşyrda iýmeden uýkule gaharlan ya. Ay oğlum bir gün düýel hörtäray. Bu iýmeden düýnüň hasyny sýyrdyk bir birden. Daýsyny howadyna garaşyp otyr. Ay jandar sağ bolsun esap gowy ortalar bolýar. Hawa. An bir oturan bir saýa fotere deýin. Seni integen jigim hele saklap otyr. Sen o nereden tapıptır seni e-mailsiz mağa gelip kaldı bir müddet saklayacak ya sen koncak yoğa düşüleydin e-mailsiz umutluyordu. Gelin. Bak sen saýa fotere. Sen näme? Jigimiň durmuşyny bozak bolýarmy? Ha? Mun ýaly lakka-lakkalaňy jikki-jikkileňi gitdi gaýnyňda düşündiňmi? Ha, bir bırak gelsin näme diýmeli? Ha? Bar, gözüm olmasın. Tur, yür, qaydaly, yür. Men inni şuleýe sygamakmyşyn. Men şuleýde artykma düşüşüm. Yür, sere, topa. Yür, qaytdyk, yür. Soňma. Düş. Alsana qof ýok. Buna da koç. Ayta ben boldy. Aha. O mäde Ýöwlen bolsa, gowmy? Niýe bar ýa? Men şu wagt işden geldim. Sağ ol çigim. Sağ ol. Bizim buraya sığmayan olsak, bizim gelmezsen sağ olun. Çigimcan, sağ olun. Sağ oturun. Näme boldy? Sağ ol. Näme boldy? Ýazylşygymy dowam edip duranlar, skripka sadural, gitara sadural, kakylyp çalmayan sadurallar, pianino saduralny çalman ustatlyk bilen öwrenjek bolsaňyz, onu arkaň habarlaşyp bilýäňiz. Agtybarly aýdymsat okuw kursumynyň ýazylşygy dowam edip dur. Habarlaşmak üçin telefon belgimiz 863 87 87 09. Ömrümü külle durmuş wakasy. Ýörälimin işe barmy? Biraz gyssagyrak. Aýallygyna näme boldy? Goýup gitdi. Ay, onu üniformalar gülýarak bolar mesip bolsa. Ha, bolýar. Sağ ol. Ben ýöredim. Sağ ol ha. Ceren niýetkä? Ceren? Geldim. Awa geldim. Ceren, aýallygyň näme? Öýkelek gidipdir. Bilemem. Bolýar. Çaýna harber. Bolýar. Häzir ertýär. Aýallygyna jaňa deýin. 3-4 gün boly öýkelek gidene bugün doglaňyny maýdaýynla. Alýa. Aýallygyn otyrsyň sagamajy. Ne öýkelek gidişiň da ha. Bugün kiçiräjik bir doglaňy edýär. Gel. Ha, gowy mark gele görgün. Bolýar garaşýar. Garaşýar sağ ol. Gelýän Mehmet. Gelýän idi. Uy, ýoksa da Ceren. Aýallygym bilen araňyzda hiç şey dawa bolanok däme? Gowy. Aýallygyn adaram bilen ok däme? Bolýar. Ha, gelin ha, oşo gapyna telik geldim boly. Gel. Ne gatine barýany girmelenme. Seni uğraşma. Geçen öýünde aýallygyn, ýekje aýallygyn. Sen kara gözüň öteneýin, şuwatjaňa agarytyn jaňatynyň içinde menem soňgat etdim. Sağ ol aýallygyn. Men getirenim bilginiň. Belli. Bolly belledim aýallygyn. Dur, geçeleye. Salam. Ha, gowy. Ne çaý wagtyna getirip boradyk. Nämişden şunça wagtda goýsa ne çaýyňyz? Çaý içmäne gelemokmy? Doglanyňam gutly bolsun. Soğuğadan bey murada verenlermi? Ştil görýän çaý da ýadyma düşýär. Geçen köýlek ýaly, gatdyrymy düşündiňmi? Şu. Doglanyň gitdi, şu maňa bir gat diýdirsen, gatdyrymy. Düşündiňmi? Gelmedik ýaly dermişler. Oýna därir näme? Doglanyňa gutly bolsun.
İnşallah inniki bärekler çıkıp bir façakda jem bolup sağçıklandyr gül oynamak nefer etsin. Aydanın ortanın ağzından Hudaý eşitsin. Geçen gedegem öýkelek gaýdypdyr ho aýallygan. Bu gerek bir öýkelek emesin. Şu wagt geliniň ýanynda bardy. Göreýin any. Ne hiçbirten havarmy koyurum baron. Ay bilem o ko öýde. Kofe uruseli. Çıkandı iltinim ovlat falan facak bol çıkmadı. Şu doğunmadı gip ver. Şu kimliğin aramızı çıkartan kaçvorlu. Çayım ödüme kadar. Şun çırvanı. Gudun yaşını cennet bulan tıkır. Olmaz. Aha. Ciyincan, ecet fakiriyatına çıktır. Duygularını biraz şuna gördü yaşarını. Gel ağı. Tost bilenler çay içelim. Aydımsaz oku kursumuzun yazılışı devam edip dur. Skripka sadral, gitara sadral, kakılıp çalınyan sadrallar, vokal, aydın öğrenilecek bolsanız çağılanızı şu vaxtdan yazılıp bilýän wagtlarymyz şekli habarlaşmak için telefon belgimiz 863 87 87 09 ıgtybarly aydımsaz oku kursumuz size garaşy. Sakka tüktürak gelýär da näçe itelseňem. Sahip. Gel oğlum nerek? Oğlum bar merdan onşulara var. Mal öldürmek bıçak berdi ýady. Gurbanlyga mal soýar ýaly. Bar oğlum bıçagymyz kütök kenni. Öyle hakkı. Merdanlar, selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Kakım kurban, o koyunu öldürecek olya. Kırmaz kütübrak bıçak beraydı. Näme bär bıçakla otmy? Ya urnuş material satylýan ýermi? Bar işin öle bol. Bi. Neýli bollaý bular? Kıyamet günü konuştan neydi kaka? Kakama näme diýsem ki? Sana vermedi. Aha oğlum getirmedin bıçağı. Yok kaka, merdanla aylan kapısı kopyken. Beh. Merdan onşa bir daha sorasaň yokdur. Kıyamet günü goňşudan niýeler oğlum? Ziyan yok. Bu bıçak bilen bir adyp emeller. Bar oğlum, işim bilen maly bar. Günlük nady etdim. Kıyamet günü konuştan niye kakam? Merdan dayım bıçak vermedi. Kapısından kolup gördü. Bıçak gerekmiş. Bıçakla ot ýary. Gurbanlygy näme? Men üçin etýän. Çay diýince alşda kanikully wagtlary boş geçirmedi ýaly. Çağajyklaryň hüner öwrenler ýaly. Ygtybarly aýdymsaz oku kursumyzyň ýazylşygy dowam edip dur. Skripka sadgularyny öwrenjek bolsaň, gitara sadgularyny çalmany öwrenjek bolsaň, fortepiano sadgulary şeýlede kakılıp çalynýan sadgulary aýdym öwretjek bolsaň, çağılaňyzy şu wagt oku kursumyzyň ýazylşygy dowam edip durka giýjek alman ýazdyryň. Ene şular ýaly funksionalarym okuwçylarymyza zakat etdik, ýörüýte geldi. İçinde de aydın sağda gerek bolan israflar vardır. Yazılışımız devam ediyor. Profilde nomrumuz vardır. Arkayn jangatsanız 724 janlaňyza jogap berýär. Ygtybarly okuw kursy size garaşýar. Bıçak gerekmiş. Bıçakla ot ýary. Gurbanlygy näme? Men üçin etýän. Komşu. Ay komşu. Ha, korkma. Wa aleykümselam. Hani kakım oýdamy? Kakam yok. Nire gitti? Nepet konuşlar gitti kurbanlığı. Neme, körpü. Men tebipten gelýän. Barmagyň çykypdyr diýdi. Maňa elini murtga gerek. Huwdan elini murtga alyp berek sançyny. Bolya. Kakymy ödüm aýdaryn men. Bolya, merdanla.
Yağışı, emmirsin. Sağ ol. Tanrı yakın oğlum. Kalkına salam ait. Bir olsun. Kakam kıyamet günü ondan niye emmirsin. Ne mi be bıçakla otmu? Ya vurmuş patlayan katlayan yer mi? Varın şuna var. Senin kärin üstadi boljakmy? Saz çalmaň, ýa bolmasa aýdym aýtmaň, gitara saz gurallyň, pianino saz gurallyň, skripka saz gurallyň, kakylyp çalýan saz gurallaryň aýdym aýtmaň üstadi boljakmy? Halk köpçüligine tanaljakmy? Onu ygtybarly aýdym saz okuw kursumynyň ýazylyşygy dowam edip dur. Sen öwrenjek bolsaň, şu wagt bize ýazyl, wagtyna wagty. Elbetde şu wagt ýazylyşyk dowam edýär, nähwan enatara çağajyklaryň aýdymy hüwäsi wagta skripka çalma, gitara çalmana, pianino çalmana, hakylyp çalýan saz çalmana hüwäsi bar bolsa, wagtlamyz, ýerlemmiz çäkli. Ýazylmaň unutmaň, telefon belgimiz profilde bardyr. Jaňadyň. Aha. Gel olsun. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Kabul olsun gurbanlyklar. O inşallah hemme bir olsun. Geç Bey Murat. Gelinim oğlaydı. Bey Murat olsun. Bugün TV'ye vardım. Elini yumurta yaptıydı. Öyümde vardım. Oğlum var eken. Şu an elini yumurta verdi. Sağ olsun oğlum. Ödem olsun em olsun mıydı? Kıyamet günü olsun nurduydu. Böyle akıllı oğlum var eken. He goňşy, nerden goňşy? Çağan edid bolýar. Edebi ondan emediýär. Kıyamet günü goňşydan näme gerek bolsa arkaň gapym açykdyr goňşy. Tanrı yakaladım. Ertirem gurbanyk edýär. Şona aýdyndyk geldim. Şu gün mal soýjak boldum bolun. Açak kütögrak geldi. Aslında goňşy açak sorulur no. Ýene mal soýjak bolamsoň kıyamet günü goňşydan nädýär? Oğul Cumhuriyetde mon senin öýümizde ýok kenin goňşy. Näme bär bıçakla otmy? Ya vurmuş patlayan katlayan yer mi? Varın şuna var. Oğul aýtmanlar kaklyny men goýup goýaralmaým. Medaja näme boldy? Yok yok. Benim hatonsu. Ben sana bir daha da aýtmaly. Şul oğlum öýe baranma. Oğul jogap durmy. Aha, Abi täzelik. täzelik goňşy oğul Bu boşluğunu ver. Bu boşluğunu vermedek bolmaz. Hay berekelma. Şu büyük bir de varasın oğlum değil mi? Ha. Berekelma. Tuğlumu akıllı olun be. Bakın mert digit. El garda ve merdan jogap bilen ha. Ýür, goňşa wagt gaýdary. Yürü. Arya bin mortun diýel ha. Ygtybarly aýdym saz okuw kursumyň ýazylyşygam dowam edip dur. Skripka saz guraly, gitara saz guraly, kakylyp çalýan saz guraly, pianino saz guralyny ýa bolmasa aýdymy öwrenjek diýsen, şu wagt tüýsen wagtyň ýazylyşygyma dowam edip dur. Ýerlenmeden çäkgelir, ýaş tapawdym 8 ýaşdan 38 ýaş aralyga çenli kabul edýänler okowlarymyzda. Şeýlede bir öýden 3 tane adam gatnasa bonuslamydan bardyr. Ygtybarly aýdym saz okuw kursunyň ýazylyşygynyň giýjägi almaň. Size garaşýar. Sag bolun.